Gepleyer Azatlyk Radiosu mikrofon öňünde Merdan Sariyew. Aşgabatda geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň tamamlanmagynyň izi bilen ýarysyň dowamında Türkmenistanyň agyr atletika federasiýasynyň dopingga garşy bütün dünýä agentliginiň ýagny WADA-nyň talap edýän şertlerini bozandygy barada maglumatlar gowuşýar. Sport habarlaryny çap edýän Inside the Games neşriniň maglumatyna görä, Türkmenistanyň agyr atletika federasiýasy WADA-nyň bu uğurdaky gazançylyklaryna garamazdan diskwalifikasiýa edilen Türkmenistan gaçaty Umurbek Bazarbaýewy tälimçilik işlerine çekipdir. Türkmenistanyň agyr atletika boýunça ençemedik çempiony, agyr atletika halkara derejesindäki Ustad Bazarbaýew 2015-nji ýylda Amerikanyň Houston şäherinde geçirilen dünýä çempionatynda doping ulanandygy sebäpli 4 ýyl möhlet bilen, ýagny 2019-njy ýylyň 10-njy dekabryna çelini diskwalifikasiýa edilipdi, ýagny halkara sport ýarışlaryndan çetleşdirilipdi. WADA-nyň dopingga garşy kodeksiniň 10-njy maddasyna laýyklykda çetleşdirilen türgüne diskwalifikasiýa döwri ýarışlarda çykyş etmegine ýa-da sport bilen ilteşikli beýlik çäreleri bilen meşgullanmagyna ruhsat berilmeýär. Emma bu gazançylyklara garamazdan Bazarbaýewiň türkmen mediasynda ençemedik ýurdun saýlamy topurynyň tälimçisiniň kömekçisi diýilip tanışdyrylandygy barada deliller bar. Deep Inside the Games neşri belleýär. Mundan başga agyr atletika halkara federasiýasynyň saýtynda türgüniň Umurbek Bazarow diýilip üýtgüdilen ady beýlik bir Türkmenistan gaçaty Kristina Sermetowanyň tälimçisi hökmünde görkezilipdir. Häzirki emele gelen ýagdaýlardan ugur alynsa, onda hem Bazarbaýew hem de Türkmenistanyň agyr atletika federasiýasyna gadagançylyklaryň girdilmegi mümkin. WADA-nyň düzünlerine laýyklykda egerde türgün diskwalifikasiýa döwri girdilen gadagançylyklary bozaýsa, onda onuň birinji möhletiniň üstüne ýeni bir gadagançylyk möhleti goşulýar. Bazarbaýewiň ýagdaýynda onuň agyr atletikadan 2023-nji ýyla çelini çetleşdirilmegi mümkin. Inside the Games neşri WADA bilen habarlaşynda agentligiň medeniýet wekili bu ýagdaýlardan habarlarynyň bardygyny aýdypdyr. Halkara agyr atletika federasiýasy bu ýagdaýlary talaba laýyk görnüşde ýygyrlaýandygy barada bizi habarly etdi. Biz munyň dünýäniň dopingga garşy kodeksine görä çödüljekdigini kepil etmek üçin ýagdaýlara gözegçilik ederiz, diýip WADA-nyň medeniýet wekili neşre maglumat berdi. Agyr atletika halkara federasiýasynyň baş direktori Attila Adamfe bolsa, bu türgün şu ýylyň başynda tälimçi diýilip häsiýetlendirildi. Şol sebäpli agyr atletika halkara federasiýasy oňa garşy degişli proseduralaryny başlatdy. Olar häzir tamamlanmady, diýip Inside the Games neşrine maglumat beripdir. Yeri gelende belletsek Bazarbaýew bilen bagly maglumatlary WADA we agyr atletika halkara federasiýasyna gündogor.com internet neşriniň jurnalistleri awgust aýynda ugradypdyrlar. Bazarbaýew 62 kilogram agram derejesinde 4 gözek, ýagny Sydney 2000, Afinalar 2004, Pekin 2008 we London 2012 Olimpiýa oýunlarynda çykyş edipdi. Doping bilen dawanyň türkmen häkimetleri Bazarbaýewy tapgyr 5 gözek Olimpiýa oýunlarynda çykyş etjek ilkinji stangaçy hökmünde wasp edipdiler. Inside the Games neşri ýokurky ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň agyr atletika federasiýasynyň prezidenti Berdiňýaz Miýatiýewa degişli hatyň ýollanandygyny, emma hiç kili jogabyň bolmandygyny aýdýar. Azatlyk radiosyna hem degişli türkmen resmiýetlerinden hiç kili kommentari almak başartmady. Galy berse-de bu Aşgabatda 1-nji 10-njy noýabr aralygynda geçirilen çempionatda öý eýeti Türkmenistan bilen bagly ýüze çykan dawaly ýagdaýlaryň diňe soňgusydyr. Mundunyň Türkmenistanyny 4 türgüniň ýarışlara kadadan çykma goşmaçylarynyň hatarynda gatnaşdyrylmagynyň halkara agyr atletika federasiýasynyň düzgünnamasına gabat gelmeýändigini nyktylypdy. Şeýle-de ýarışlara gatnaşmak üçin arda bilen ýüz tutun 20 türgüniň diňe 8-sine bähleşmäge ruhsat berildi. Maglumat hörästangaçylaryň aglabysy ýarışyň şertlerine laýyklykda özleriniň ýeredikleri, ýagny ýaşaýan we ýerleşen ýerleri barada antidoping dolandyrys ulgamynda ýigderli hasaba durmandyrlar. Yeni bir edek belläp geçsek, türkmen emeldarlary ýurdun gaznasyna näçe çykdyja düşündigi aýdylmaýan bu çempionatda türkmen türgünleri bilen ýüze çykan dawaly ýagdaýlar barada hiç zat aýtmaýarlar. Muňa derek onuň hemmelere ýatdan çykmajak täsirleri we şatlyk duýgusyny peşkeş beren ajaýyp sport bayramy bolandygyny aýdýarlar.
Çempionatda medallaryň umumy sany boýunça Xitayň topary 53 medal bilen birinji orny, Taýlandyň topary 17 medal bilen ikinji, Demirgazy Koreýanyň turgenleri hem 12 medal bilen üçünji orny egellediler. Öý eýesi Türkmenistan 3 medal bilen 16-njy orny münasip boldy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda çöregiň gytçylygy duýulýar. Eýäm soňky bir näçe aý wagt bäri ýurdun regionlaryny dowam edýän un çörek gytçylygy we gymmatçylygy inni paýtagat Aşgabatda da ýeti duýulýar. Bu barada Azatlygyň paýtagatlyk habarçysy 11-nji noýabrda maglumat berdi. Soňky 6 aý bäri vilayatlarda un çörek gytçylygy dowam edýärdi. Bu gytçylyk Türkmenistanyň paýtagatynda soňky 2 aý bäri gözeýilýär. Ýöne soňky 5 gün bäri çörek gytylyp başlady diýip Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçysy aýdýar. Pulun bolsa da çörek tapmak kynlaşýar diýip habarçy sözüne goşýar. Onuň sözlerine görä bazarlardaky nyrklar ýokarlanmagyna galýar. Habarçy çöregiň Aşgabatyň dükanlarynaky bahasynyň bir aý mundan ozal 1 manada deň bolanyny, ýöne häzirki wagtda onuň birden 5 esse gymmatlandygyny aýdýar. Şu wagt bir çöregiň bahasy 5 manat diýip habarçy belleýär. 10-njy noýabrda Azatlygyň Aşgabatdan habarlaşan beýleki bir habarçysy paýtagatyň esasy bazarlaryna aýlandy. Mir bazaryny Gülistan diýilýän Rus bazaryny, Teke bazaryny hökümetden ruhsat alyp tamdyr çöregini satýan adamlaryň birinciden satyp çykarýan çörekleriniň görnüşi azaldy. İkinciden bahalary üzül kesil ýokarlygyny diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä ozal 1 manatdan satylýan adaty çörekler häzir Aşgabatyň bazarlaryna 5 manat eşenli gymmatlady. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini baştan geçirýär. Soňky aýlarda ýurt içinden ýyly-ýyly un çörek ýetmeçiligi barada dürli habarlar gelip gowuşýar. Azatlyk Radiosynyň Daşowdy vilayatynyň habarçysynyň 4-nji oktýabrda düşürüp, gizlenlik şertlerine uğradan videosyny vilayatdaky un we çörek satylýan döwlet dükanlarynyň biriniň öňündäki dören 104 adamlyk nowbat görkezilýär. Nowbata gatnaşan bir ýaşaýjy Azatlyk Radiosy bilen gürrüňdeşlikde adamlaryň ýer-ýertirden giýjöýläne çenli un çörek nowbatyna garaşandygyny, şonça wagtyň dowamyny un satyn alan adamy görmänligini habar berdi. Azatlyk Radiosynyň beýleki bir habarçysy 24-nji oktýabrda Türkmenabad şäherine ýerleşýän döwlet dükanlarynyň biriniň öňüne dören 200-300 adamlyk un çörek nowbaty barada habar berdi. Habarçylarymyzyň bellemegine görä regionlardaky döwlet dükanlarynyň öňüne döreýän uzuň nowbatlary polisiýa urluklary we beýleki käbir güýj idaralary gödäwçilik edip başlady. Yerli ýaşaýjylar Azatlygyň habarçylaryna berýän gürrüňlerine ýeti azyk ýetmeçiliginden şikaýet edýär. Muňa garamazdan döwlet başlygyny ýurtda galla garaşsyzlygynyň gazanlandygyny aýdýar. Hem de döwlet ýeçiligindäki media serişdelerini muny wagt etmegi tapşyrýar. Bu aralykda noýabryň başynda Türkmenistan Altyn Asr internet neşriniň maglumatlaryny Daşowdy vilayatynyň Göregli etrawyna ýerleşýän bir kärhananyň çörek önümlerini daşary ýurtlary eksport etmäge taýýarlanýanlygy barada maglumatlar peýda boldy. Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary Demirgazy regionunyň ilatynyň iň agyr un gytçylygyndan birini baştan geçirýänliklerini habar berýär. Türkmen hökümeti un çörek gytçylygyny boyun almaýar. Döwlet mediýasy çörek ýetmeçiligi barada maglumat bermeýär. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlygyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjaklygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosy.
Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Şu aýda Aşgabatyň sport we orta mekdepleriniň işgärleri öz zähmet haklaryndan dürli maksatlar we zerurluklar üçin taklanýan puluň möçberiniň çürtketik artanlygyny bilip galdylar. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmagyna görä, mektebiň zerurluklary, aga çekişligi we ýydyk üçin adatça tutulýan tutumlardan daşary soň günlerde Aşgabatda geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň açylşy we ýarışlary üçin biletleriň bahasy hem saklanyp alınıpdyr. Şu aýda Aşgabatyň sport mekteplerinde aga jekinler üçin adatça tutulýan 20 manatdan başga da 73 manat gazet jurnallar üçin tutulupdyr. Ýene de 15 manat dünýä çempionatynyň açylış dawratynyň bileti we 20 manat sergi üçin dip Aşgabatyň sport mektepleriniň biriniň işgäri Adatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. 1-nji we 10-njy noýabr aralygynda Aşgabatda geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň ýarışlaryna tomoş etmek üçin biletleriň puly Aşgabatyň orta mektepleriniň işgärleriniň aýlyklaryndan hem alınıpdyr. Tutulan puluň möçberi 15 we 20 manat aralygynda. Türkmenistanyň paýtagtynda 100den gowrak orta mektebi we 17 sany sport mektebi bar. Mektep muallimleriniň aýlygy 1800 manat töwereginde. Türkmenistanda büdjet işgärleriniň şol sanda bilim pudugynyň işgärleriniň zähmet haklaryndan belli bir möçberde pul ýygyderli häsiýetde tutulýar. Döwlet işgärleri her aýda köçeleriň arasaçylygy, agaçlaryň ýydygy döwlet metbuatyna abuna ýazylmak we häkimetleriň guramaçylygyndaky köpçülikliň çäreleriň gatnaşyjylaryndan talap edilýän sport hem bayramçylyk geyimleri we gurallar üçin pul tapşyrmaga mejbur edilýär. Türkmenistanda döwlet metbuatyna ýazylmak işi guramaçylykla amalaşdyrylýar. Döwlet edara karhanalary puly işgäriň zähmet hakyndan göni tutup galýar. Türkmen metbuatyna ýarym ýyllyk abuna төлegi 70 we 170 manat aralygynda durýar. Şöylüň tomsunda Azatlygyň habarçylary büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň hasabyna infrastruktura guruluşy üçin hem puluň toplanýanlygyny habar berdi. Adatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä hususanda daşowda büdjet edaralary öz işgärlerinden aýlyklaryny regiondaky binalaryň guruluşy üçin geçirmegini talap edipdir. İşgärleriň zähmet hakynyň tutulmagy iş beriji gurama tarapyndan ýurdun ösüşine goşan hökmünde amalaşdyrylýar. Türkmenistanyň ýaratyndan sport çärelerini pul toplamak tejribesi öňden bäri dowam edýär. Tomsyň başynda Aşgabatyň sport mekdepleriniň işgärleri tigirli ýörüşe görülýän taýýarlyklar üçin pul tapşyrmaga mejbur edilipdi. Adatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň aýtmagyna görä Türkmenistanyň döwlet sport komitetiniň dilden beren tapşyrygyna laýyklykda sport mektepleriniň müdirleri 3-nji ýuwunda geçirilen köpçülikliň tigirli ýörüşe niýetlenen tigirler sport geyimleri, baýdajyklar we beýleki zerur esbaplar üçin pul toplapdyr. Geçen ýylda Türkmenistanyň döwlet edaralary 2017-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça Aziýa oýunlary üçin öz aýlyklaryndan pul tapşyrmaga mejbur bolupdy. Anda Newit Gaz pudugynyň karhanalarynyň işgärleriniň aýlyklaryndan şonda 15 we 20% aralygynda pul saklanypdy. Telegram Messenger bu Adatlyk radiosy bilen habarlaşmak üçin iň hupsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlary girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Azatlyk radiosy bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ini işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýuridik kodlanýandygyny aýdarlar. Has hupsuz söhbetleşlik üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýuridik gullyklary henüz hem Telegramyň koduny döwüp bilmediler. Bilşiniz ýaly Türkmenistanda messengerlaryň aglabaty şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma Messenger'i işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmegiň ýollaryny oýlap tapdylar. Telegramda günümül araç proxy servere birigip ulanıcı ve onun yerleşen yeri baradaky maglumatlary gizleyen ýuridik bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir.
Türkmen ýürüýti gullukları nähildir bir ýol bilen Telegram Messengerini petiklemegi başartalar da siz VPN, şoltanda ýürüýti Azatlyk radiosu üçin işlenip taýýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda we vilayet merkezlerine hasyl toý toýlanýar. Etraplarda mecburi ýygym dowam edýär. Dün 11-nji noýabrda Türkmenistanyň paýtagtyna we vilayet merkezlerine bu ýylky paýta plan borçnamasynyň berjaý edilmegi münasibetli hasyl toý toýlandy. Bu barada döwlet ýetirligine habar serişdeleri maglumat berýär. Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy borçnamanyň ýerine ýetirilendigine garamazdan henizem ýurdun käbir etraplaryny we owa ýerlerini mejburi paýta ýygym kampaniýasynyň dowam etdirilýändigini habar berýär. Türkmenistanyň döwlet habar agentligi ýurtda 2018-nji ýyl üçin 1.050.000 tonna diýilip kesitlenen paýta plan borçnamasynyň dowlu berjaý edilendigini habar berýär. Döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşiginiň 11-nji noýabrda efire veren video reportajlarından ma'lum bolşuna göre paýtagat Aşgabatda ýerleşýän mekan köşkünde ýekşen we uny hasyl toý münasibetli bayramçylyk çäreleri geçirilipdir. Oňa ýokary wezipeli döwlet resmiýleri, myhmanlar, kärenneçi daýhanlar we beýlekler gatnaşypdyr. Video görnüşlerde görkezilişi ýaly paýta hasylyna bagyşlanan dawaralarda owa hojuluk ekinleriniň ady karytlaryň hemde çörek önümleriniň bezelen sergisi gurulypdyr. Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy paýta hasyly münasibetli geçirilýän dawaralaryň diňe Aşgabatda we vilayatlanyň merkezlerine gurnulandygyny habar berýär. Hasyl toýy etrap merkezlerine ýa-da owa ýerlerine bellenmedi diýip habarçymyz aýtdy. Ýurdun paýtagtyna we vilayet merkezlerine hökümet resmiýleri we beýlekler paýta hasylynyň toýuny tutýan wagty etraplarda we owa ýerlerine paýtaçy kärenneçiler hemde ýygymçylar henizem paýta meýdanlaryna diýip Azatlygyň habarçysy belledi. Ol hasyl toýu bilen bagly Daşury vilayatynyň Könürgen, Çumara vilayatynyň Türkmengala, Balkan vilayatynyň Serdar, Lewap vilayatynyň Garawökeul etraplarynyň käbir ýaşaýjylary bilen telefon arkaly gurrundaş bolýar. Olaryň sözlerine görä hasyl toýu toýlanmadyk owa ýerlerine paýta ýygym kampaniýalary henizem dowam edýär. Habarçy ýygyma paýtaçy kärenneçileriň we ýygymçylaryň çekilmegi bilen bir hatarda büdjet işgärleriniň medeni aň bilen puwdugynyň işgärleriniň hem dolu güýjüni ýygyma henizem çekilýändigini habar berdi. Onun gurrun bermegine göre ýygymçylar paýta meýdanlaryna hasylyň galmandygyny aýdýar. Ýöne häkimetler olary körek ýygmagy mejbur edýär. Habarçy bu mesele boýunça käbir etraplardaky ýagdaýlary öwrenni. Ol Lewap vilayatynyň Halaç etrawyny häkimetleriň ýygymçylardan inni körek ýygmagy talap edýändigini, daýhanlaryň bolsa ogrynça atydlary körekleri ýedirmek üçin sygyr salýanlygyny gurrun berdi. Ýöne soňky 2-3 günlükde muňa gözegçilik güýçlendi. Häkimetler atylardan tapylan sygyrlary ýygnap olaryň eýelerine 300-700 manat aralygyna jerime töledýär diýip habarçy belledi. Türkmenistanda resmi derejede sentýabryň başyna girişlen paýta möhüminiň dowamyna häkimetler mejbur adam zähmetinden peýdalandy. Bu barada garaşsyz habar çeşmeleri şol sanly Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary ýygdyderli maglumat berip geldi. Sentýabryň 1-nji 10 günlüginde Daşuryň Niýazow filanly Görogly we Boldumsaz etraplarynyň 7-nji klassdan ýokary mektep okuwçylary ýygyma çekildi. Ay ortadan agandan soň vilayatyň Niýazow filanly we Görogly etraplarynyň büdjet işgärlerinden ibaret ýygymçy toporlary Ruhu Welent we Saparmurat Türkmenbaşy etraplaryna ýerleşýän paýta meýdanlaryna ýygyma äkidildi. Oktýabryň başynda Serhet hemde Guru ýer goşunlarynyň eskerleri Daşowda köpçülikleýin paýta ýygdy. Bu aralykda Mary we Lewap ýaly beýleki vilayatlarda da mejburi ýygym kampaniýalary güýçlendi. Sentýabryň başynda Türkmenabaş şäherine käbir mektepleriň mugallimlerinden we hojuluk işgärlerinden düzülen mejburi ýygymçy toporlaryny daşaýan awtobus ýol helakçylygyna uçurady. Oktýabryň 22-sinde paýtaçylary daşaýan başga bir awtobus Aşgabatyň eteginde ýol hadisasyna uçurady. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu.
Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaymerdan Gulmuradi Kabuldan. Awan türkmenleriniň ilýaşulary Balyk welaýatynda toplanyp özlerine umumy ýolbaşçy saýladylar. Muhammed Said Haşimi ahun Awan türkmenleriniň umumy başçysyny bellendi. Şu münasebetli Mazar Şerif şäherinde uly ýygnak geçirildi. Ýygnaga Demirgazyk Awganystanyň hemme welaýatlarynyň wekiller gatnaşdy. Ahun Esedullah Nusratyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä Mazar Şerif şäherinde geçirilen ýygnaga 1000 golay ilýaşulary gatnaşypdyrlar. Olar Muhammed Said Ahuny bir agızdan özlerine başçysyny saýlapdyrlar. Mazar Şerifiň şäherinde Celaliye medresanyň jaýynda türkmenler ýygnakçygy boldy. Özleriniň bir rahberini taýin etmeklik üçin, başlygyny taýin etmeklik üçin 1000 ýakynrak türkmenler hem de ýygnanyşyp birleşligini bildirişip Şeyh Said Mevlevi Muhammed Said Haşimi olary özleriniň başlygyny taýin etdiler. Awgan türkmenleriniň öň ençeme şoralary bardy. Ýöne bir näçe şora bolandan soňra dagyny kasaplanýardy. Damylla Muhammed Said Haşimi ahun öňüm ýüzlerçe okuwçylara ders berýär. Ol bir dini medresany hem dolandyrýar. Esedullah Nusrat ahunyň aýdyşyça şoňa garamazdan Muhammed Said ahun türkmenleriň ýolbaşçy wezipesini kabul edipdir. Hemme milletiň haýşe islegi şyldyk, hususan Demirgazykda ýaşaýan Afganistandaky türkmenleriň haýşyldyk has gaty israr edişligi bilen Şeyh Said muhterem Muhammed Said Haşimi mecbur galdy milletiň ihlasyny ýerde goýmaýy, ýardam bolup, ýawar bolup, sizler hem meniň ýanymda hemkarlyk edip meniň bilen kawmyň milletiň hyzmatine gatnaşyp ýörseňiz, men onda bu mesuliýeti, bu başlygy özüm gerdenme aljak diýip mecbur galdylar. Awgan türkmenleri kyn şertleri baştan geçirýärler. Türkmen owalarynda howpsuzlyk şertleri hem yaramazlygynda galýar. Bir din wekiliniň türkmenlere ýolbaşçy saýlanmagy nämeden habar berýär diýen soragam ýüze çykýar. Emma türkmenlere täze bilenen ýolbaşçynyň türkmenleriň hak hukugyny goragy üçin alada etjekdigini Esedullah Nusrat ahun belledi. Her bir millet Awganystanda meselen 32 millet dil gepliýän ýaşaýar eken, 32 millet, şonuň 5-nji türkmen diýip söýdüşýärler. 5 barmagyň bir elde 5 barmak bar, şonuň bir iň gijigi bolsadan meselen kiçi barmagam bolsa näme ýentillä hatda nuksy ýetýär şonuň, dogry ýediren ýok. Şoň şekilde türkmen alhamdulillah awlama tanylan. Ýene de ondan ökdäk tanylsa o hemme jaýlarda baýat başga milletler şekilde özüniň kança ýetişýän barabar hakyna eýe bolbilse, milletiniň haýryna borýanak işleri biz iqdam etip şol Şeyh Said özümde başlyk dikledikde. Qadirli dinleyijiler, sunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.